Sonra da beragatnaşçılar Türkmenistan'ın hemyeşilik betaraplarının 30 yıllıgına başını geçirilýän giňerimli sergi bilen tanışdylar. Serginin ekspozisiýalaryna milli ykdysadiyetimiň budaklarynyň köp ugurly ösüşi aýdyň beýan edilýär. Sergide Aşgabat we arkadaş şäherleriniň ýurdumyň ähli welaýetleriniň häkimlikleriniň diwarlyklary ýaýbanlanarlypdyr. Olarda ýerleşdirilen monitorlarda welaýetlerimiň öz başly aýratynlyklary, senagat kuwwatyny durluglar boýunça gadanýan üstünliklerini, bedeni durmuşyny şöhlelendirýän şekiller görkezilýär. Hususan berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ösüşleriniň nişan, öwrülen arkadaş şäheriniň diwarlygy mehmanlarda aýratyn gyzyklanma döretdi. Häzirki wagtda akylly şäheriň gurulşynyň ikinji tapgyry batly diýipginde dowam edýär. Diwarlykda ýerleşdirilen monitorda şäheriň täslimasynyň durmuşa geçirilmeniň çäklerini amala aşyrylan işler barada görüň berilýär. Arkada meditsina klasteri menejment kärhanasynyň öňürýän sağlyk goraýyş maksatly önümleri serge gatnaşçylarda uly gyzyklanma döretdi. Melim oşaly gysgy wagtda kärhananyň önümçilik zanjyry tehnologiýasy kesgitlenip ýöretme garetnaşany döredilýär. Degişli güwanamalashtirma işleri geçirildi. Kärhananyň öňürýän pamyk taýajaklary, dokulmadyk matadan bir gedeklik agyz burun örtükleri, baş gaplary, halatlary, aýakap örtükleri we beýleki serişdeleri ýurdumyň sağlyk goraýyş edaralaryna giňden ulanylýar. Arkada meditsina klasteri menejment kärhanasy häzirki wagtda çaglar üçin zerur vitaminler bilen baýlaşdyrylan çagy iýmitiniň durly görünüşini öňürýär. Daşary ýurtlardan getirilýän haritleri ýurdumyza öňürmek boýunça giňerimli işleriň netijesi bolan bu önümler ýokary hil derejesi ekologik taýdan arasalyk bilen tapawutlanýar. Sergi bölümlerine betaraplan nişanlaryna aýratyn orun berilipdir. Halkara çärelerine fotomateriallar, şeýle hem Birleşen Milletler Guramasy we ugurdaş halkara guramalar bilen belelikde taslamalar ýurdumyň betaraplyk hukuk derejesiniň dialog we hyzmatdaşlyk üçin binýat bolup durýanyny görkezýär. Ýangyç energetika bölümine gaz budugynyň milli ykdysadiyetimizdäki eýliýäne möhüm orny şöhlelendirilýär. Neft gaz ýataklarynyň şekilleri, döwrewap kompressor we gaýtadan eşeýän deskalaryň dosgalary, şeýle hem infrastrukturany döwrewaplaşdyrmak boýunça taslamalar barada video şekilleriň tanışdyrylýşlary oňyn betaraplyk siýasatynyň ýurdumyda daşar ýurdum aýdarlar we üssäşir geçirji ýurtlar bilen özara behbetli hyzmatdaşlygy ösürmäge ýardam berýändigini beýan edýär. Ular ara gatnaşyk bölümine döwrewap logistika merkezleriniň awtomobil we demir ýollarynyň nusgalary, üssäşir ular ugurlaryny ösürmek baradaky video şekiller Türkmenistanyň günnogur bilen günmetaryň arasynda köprü hökmündäki eýleýän möhüm ornuny ünsçekýär. Sergi ýurdumyň betaraplyk hukuk derejesiniň hyzmatdaşlygy potolanyrmagy we uly ara gatnaşygyny geňeltmäge ýardam berýändigini görkezýär. Şeýle hem bölümde logistikany sanylaşdyrmak, sereket gümrük amallaryny ýeňilleşdirmek we multimodal ýük taşymalary ösürmek boýunça başlangyçlar beýan edilýär. Şeýle çözgütler ýurdumyň uly üssäşir infrastrukturasynyň bäsişigi ukyplylygyny ýokarlandyrmagy we sebtiň ykdysady ösüşine çekijiligini artdyrmaga ýardam berýär. Sany ykdysadiyetde başlanan diwarlyklarda maglumat tehnologiýalar ulgamyna gadanylýan üstünlikler, döwlet hyzmatlaryny sanylaşdyrmak boýunça çözgütler, akylly şäher tehnologiýalary görkezilýär. O bu hoçalyk toplumynyň bölüminde ekrançylykda we mallarçylykda amala aşyrylýan geň ölçüli özgertmelere döwrewap usullary we tehnologiýalar, seçkiçilik ýeşine gadanlyň üstünlikler şöhlelendirilýär. Eksponatlary ýer suw serişdeleriniň rejeli ulanylmagynyň hemde döwrewap tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagynyň bodagyň netijeligini ýokarlandyrmagy we ýurdumyzda azyk bolşylygyny potolanyrmagy mümkinçilik berýändigini görkezýär. Çyýmaly çuňur gaýtadan eşeýän azyk önümçilikleriniň üstünlikli masalary, o bu hoçalygynyň önümçilik dünjelerini goşuşmagynyň ykdysady netijesini görkezýär. Dokma senagatyna başlanan sergi pavilyonlarynda milli senetçilik önümleri, şeýle hem döwrewap önümçilik kärhanalarynyň dünýä standartlaryna laýyk gelýän ýokary hilli önümleri tanışdyrylýar. Ekspozisiýa ýurdumyzda milli medeni mirasy gorap saklamak bilen birlikde dokma önümçiligini döwrüň talabyna laýyklykda ösürmäge uly üns berilýändigini açyk görkezýär. Gurulşyk we senagat toplumy milli ykdysadiyetimiň geljegi uly hemde batly tepkinler bilen ösýän ugur bolup durýar.